Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňümüzdäki hepdäniň başynda mundan bir ay ozal gopan weýrançylykla tupandan ejir çeken ýurdun gündogor tewitlerine sapar etmegine garaşylýar. Bu ağırlykda Lewapda we Marada güýçli depkinde awatlaýyş we arasaçylyk işleri geçirilip başlandy. Emma welaýatleriň administrativ merkezlerinde alınıp baralan bu işler şäherleriň diňe merkezi tewitleri bilen çäklenýär. Azatlyk radiosynyň ençemi çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, öňümüzdäki hepdäniň başga günlerinde prezident Berdimuhammedowyň Lewap we Mar welaýatlaryna sapar etmegine garaşylýar. Mundan bir ay öň 27 aprelde bu iki welaýatda gopan aptupanyň netijesinde uly weýrançylyklar düräpdi, tewitlerin ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna deper etipdi, şeýle-de azyndan 37 adam ölüp we başga da onlarçasy ýaralanypdy. Türkmen hökümeti sul harasat we onuň netijeleri barada häzirki gün içinde dymyşlygy saklap gelýär. Yerli ilat häkimetleriň tebii hadisanyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmak boýunça ýeterlik ýa aslada himayet bermeýändigini aýdýar. Munyň bilen baglylykda raýatlar ýurdun hem içinde hem de daşynda protest şäherlerini hem geçiripdiler. Berdimuhammedowyň Mara we Lewap'a etmegine garaşylan saparynyň gün tertibinde mundan bir ay ozalky aptupanyň netijeleri bilen hem tanışmak çäresiniň göz öňünde tutulup tutulmaýandygyny anyklamak başartmady. Galy berse-de Türkmen resmi metbuatynda Berdimuhammedowyň bu welaýatlary sapar etjektigi barada häzirlikçe maglumat ýok. Muny Türkmen resmiýetlerine de ne tasdikladyp ne de inkar etdirip boldy. Emma Berdimuhammedowyň ýurdun tewitlerine edýän saparlarynyň öň ýanynda adatça bolsa ýaly, häzir Türkmen awat we Mar şäherlerinde güýçli depkinde awatlaýyş we arasaçylyk işleri geçirilýär. Türkmen awadyň merkezi bitarap Türkmenistan köçesiniň ugry boýunça arasaçylyk we awatlaýyş işleri geçirilýär. Şäheriň merkezi tewitleriniň jaýlarynyň daşky durky oňorulýar, zirdiwiller toplanýar diýip Azatlyň Lewapda habarçylarynyň biri 2 iýunda gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli atdyrylmasyzlygyny soran habarçy bu işleriň diňe prezidentin geljektigi baradaky maglumatlardan soň ýaýwanlandyrylandygyny, şol bir wagtda şäheriň beýlik tewitleriniň ünsden düşürilýändigini belledi. Türkmen awatda diňe prezidentin gözüne iläjek ýerler oňorulýar. Şäheriň beýliki käbir tewitlerinde agyz suwy hem entek dolu ýoly goýulmady. Lağım suwlarynyň aýrylmadyk ýerler hem bar. Çaýkanyp duran suw eýýam islanyp başlady diýip Lewapdaky habarçy gurrun berdi. Azatlyň ozalda habar berýärdi. Bu günler giňerimdäki awatlaýyş we arasaçylyk işleri Mar şäherinde hem geçirilýär. Emma Türkmen awatda hem bolýarly, bular şäheriň diňe merkezi tewitlerinde alınıp barylýar. Bu günler Marynyň diňe esasy Solsanda Mahmuly kimine köçeleriniň ugrundaky tewitlerinde arasaçylyk awatlaýyş işleri geçirilýär. Baglary aklaýarlar, jaýlaryň diwarlaryna renk sepýärler, diýanetin üçükleri çalysýarlar. Emma ýoluň ugrundan görünmeýän jaýlara asla elhem degirilmeýär. Olaryň köpsinde henitim üçükleri ýok diýip Azatlyň Mar şäherindäki ýagdaýlar bilen tanışan Bayramalydaky bir çeşmesi 1 iýunda maglumat beripdi. Azatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Lewap we Mar welaýat häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi.